Dar hem garaňky bir jaýyň içinde 48 ýaşly Yuri Ragozin hereket edip bilmegi üçin ýalňyz öz ellerini bil baglamaly bolýar. Türkmenabadda ýaşaýan ikinji derece maýyplygy bolan Yuri oty terminalynda alan sketi sebäpli aýaklaryndan mahrum galandygyny aýdýar. После железнодорожной травмы у меня была ампутация обеих конечностей. И я остался без двух ног. Сейчас я инвалид второй группы, спортсмен. Yuranyň özüniň hem belleýsi ýaly, ol sportsmen. Yuri 2003-nji ýylda Türkmenistan boýunça mümkinçilikleri çäklendirilen adamlaryň arasyndaky geçirilen ýarışlarda voleybol we suwda ýüzmek bähsleşiklerinde birinji urnary hem almagy basarypdy. Эту медаль я получил в Гёгдере, Ахалская вилаята, в 2003 году среди инвалидов-спортсменов. И по волейболу мы заняли первое место, и по плаванию в индивидуальном. Yuri Ragozin sol döwürleri uly buýtonsy bilen ýatlasa-da, häzirki gün barada agyr ahmar bilen gurrun berýär. Yuri maýyplar üçin arabajagy sebäpli ejir çekýändigini, onuň beýleki arabajaklaryň dürli esbaplarynyň goşulyp düzülendigini, häzirki wagt hem çagsap durandygyny aýdýar. Здесь уже все порвано. Едем, он держится на честном слове, как говорится, и на одном болту. Эти большие колеса от другой коляски. Просто родные уже рассыпались. Нормально было. Где он зашивал, все равно не вижу, что рвется. В общем, я боюсь, что и она еще рассыпется где-нибудь по дороге. Yuri bir edek arabajagy sökülüp şäheriň içinde ençeme sagatlap, ýagny geçip barýanlaryň biri kömek berýänçe ýykylyp ýatandygyny da belleýär. Sol bir wagtda Türkmenabadly Yuri özüne kanun boýunça protezleriň berilmelidigini, emma ençeme ýyllap ýerli, seýlehim Aşgabatdaky edarlara gatnap netije alyp bilmän gelýändigini aýdýar. Да, по этим документам, вот я сейчас поеду в Ашхабад. Узнать, так все-таки будут мне делать протез или нет когда-нибудь. А если будут, то когда же? Если нет, так уж лучше скажите сразу нет. Правильно? Чё ж мучить-то? Чё я туда-сюда уже не первый раз ездил? Yuri Ragozin Azatlyk radiosynyň üstü bilen Türkmenistanyň prezidentine ýüzlenýändigini, özüniň intek işlemäge ukyplydygyny, aýaklary bolmasa-da elleriniň bardygyny aýdýar. Я бы хотел попросить нашего президента Воскресенова Гурбангулы Григорьевича Гаджимухамедова помочь мне с коляской приобретения. Потому что коляска — это мои все, можно сказать, движения в жизни.